Haçanda gämi duran bir daşy degen mahaldyna deşilen yerden suw elektrik otoguna akyp başlapdy. Adamlar bir kemçiligiň bardygyny kapitana doýdursalar da kapitan olar diňlemedi. Bir saatdan soňra bolsa tutuşjan panika başlandy. Gämi garp bolup başlanda bolsa ýanky kapitan birinji bolup halas ediş gaýygyna minip özüni halas edipdi. Gändi diňe bu ýerde işleýän işgärler halas edildi. 30 adamdan galan bolsa dol helak bolupdy. Bu zatlaryň bolsa hemmesi kapitanyň säýlüğünden bolupdy. Oňa bu eden iş üçin bolsa sudya tarapyndan 16 ýyl agyr tutsakluk berildi. Bu adam duran portretiň arkasyndan kön owur çekilen surat tapypdy. Ol suratyň aşagynda bolsa belli bolan bir suratkeşiň gol çekilendi. Ol suratkeş 10 ýaşynda mahaly, onuň çeken suratyny göýzüňe alyp kön owur portretiň arkasynda gizlep goýýar. Bu adam bolsa bir gün bazarda bari o $5 bu suraty satyn almagy başarýar. Ol haçanda bu suraty adamlara görkezdirmekdi. Olar bu suratyň bahasy $2 milyon bar diýip hasap etdiler. Emma suratkeşiň dogany bu suratyň öz jiňsininki däldigini aýdyp tasdiklady. Adamlar bolsa indi bu suraty hiç görürser hem gelen okdy. Garatyň soňuna suratyň barjak geri musur atylýan bedire bolupdy.